Sen var adida. Özüň ýyldy saýyp başladyňmy näme bolýarsaň ala? Ay yok, edil ýyldy da saýamak ýöne birini. Näli, diňe bir belli bir ýerde durman, kän ýerlepini çykasyň geldi. Başga söýümpün orada. Sen o köp biljek bolýan, jigim köp biljek bolýan. Sen köp biljek bolýan. Gitjek bugün gitjek diýip aýda men gatnaşjak gel. Öýküden dağda sağ bol, tarakysyny näme boldy? Kän da öwretdiň. Kino sanatyna da öwretdiň, teatr sanatyna da. Urjak dersimlerine mi öwretdiň? Men oňa söýdim, ýok. Ýöne men dünýä garaýsam, giňelçek bolýan. Bir näçe başga da bir öz başyma edesim gelýän zatlar bar. Ýene de bir näçe adamlar bilen işleşesim gelýär. Şolar bilen işleş men daha işleşme diýem o. Talandyňmyzy gorkoz jigim diýem. Janyň sag bolsun diýdi. Şoňlara gaşlaşmal Halipa. Gerek bolsam ne gelerin düşür, ýöne başgalar bilen bir açyk işleş göreýin. Özüm öz başyma bir zatlar etjek. Hiç ýyly mesele ýokdur. Arkaýyn jimjan. Sag bolsun. Sag ol. Sagman can. Var ya, tamam. Ananňyz gerek. Haçan men Halipaň ýanyna gideroy diýemez. Hiç açan. Sebäbi şagylykdy, özüne uýalypdy meni. Näme üçin gideň ondan? Didarjan, nimeden? Şu wagt içinde sen ayırjak bolýanlar bardyr da. Şolara degişli boldy diýär. Mehriban dostlar, Didarjan ýeketek ýakyn şäherleriň biridir. Şeýle de köp sunwat älemini öwrme, köp zat bilemek ýöne bilýän zadymy öwredýän oglanlaryň biri elbetde şäher diýip. Bir näçe şäherlerim bar, ýöne o şäherlerim bardyr. Ýöne hak şäher, çyn şäher ýeketek bolýar diýär. Ýok Halipaň jan sag bolsun. Inni şunu diýmegimiň esasy şu taýda görýärsiň şu videoda. Hiç kaçyk pursatymy görmene. Gördüňiz dogrymy? Şunu part 2'ni düşürdük. Part 3'e başlayacak bolýar. Ýöne gynandym da. Näme üçin? Bir näçe kommentariýa ýapdyrlar. Şunu oglan öýüdi şeýle bol aýsynna diýip. Kän gargatdyrlar maňa. Ýene de ene Halipa gaýtam sen ynanyrypsyň. Dawa şoň ýyzyn düşüreldi. Ana şonu maslap. Mehriban dostlar, şu düşürýän zadymyzy irret bolup oýnaýar ýa bir kimsizji sözler diýär. Şonu diýýän adamlara sapak bolsun diýip düşürýär. Aslynda durmuşda şoňa adamlar ba, şol adamlar tirriye alsın diýip düşürýär. Şoň üçin söýgünmän, gargynmän, oňdan tesirler ýazyn ýa-da tüwelimi, keşbini başarypsyňyz, roluňyzy başarypsyňyz diýseňiz, hasam hoşal bolardyk. Inni Didarjan, şulardan häzir Didar öýkelep, bu şonu şuňa sözler diýip, sizden diňe şu filmi düşürün diýip aýt, köpräk tesir ýatsaňyz, şu videoda diňe like bassaňyz, onu görüp kimsitmatly durmuş wakar filmimizi düşürüp başlaýar. Razi bolsaňyz hemme jaňyz ýazýaňyz dogry sürü aksaksız bolmaz diýär. İçinde bardyr bir näçe paşdalar ýazýarmy, ýani ýazmaň dogançykdan Didar üçin. Onu başlaýar Didar. Ýene de sözüň bölmäkim, ýene de bir zat aýdyp geçeýin. Seredinde özüňden uly ýa bir näçe uly Halipa artistler olara albüm Halipa diýýär. Ýöne men gönden göni ilkinji we ýeketek Halipa bolar, Beýmurat Şarypdyr. Ýatdan çykarma. Ola näme? Janyňyz sag bolsun, like, repost, paýlaşap videony. Sag bol.